Assalamu alaikum vatandaşlar. Hemmenize köp dogay salam. Näme hakda guruluşasym geldi? Näme hakda aýdasym geldi? Türkmençilikde bilýän bolsaňyz, eşdendirler. Köpüňiz eşdensiňiz. Bir söz bardyr. Gurula bilmez agzdan ilýänler. İzinem özüňiz bilýäňiz. Häzirki okujak setirlem öz eýesini tapar. Gow bolsa gowja diýin, gowja däl bolsa gowja däl diýin. Çydykdan çykmaýar wa bolsa da bagyşlarsyňyz. Edwin Beats Production. Edwin Beats. Elmudama diýilen sözler hakynda pikir etmän, diýiljek sözler hakynda pikir edin. Tyg ýarasy biter, söz ýarasy bitmez. Adamlar basmak istedi, şeylede yerde egnimi yumrukta çapak bilenler beyninde var köz begligi. Näme diýseler diýsinler, elinde bolsun saglygy. Tesbirde oýan smilingdan anladım senin pıgılıny. Edebimi imandan okudum da kärem görgülü. Şoň üçin pes adamlarmy dama gözüm gördü. Sizin samtyklygyňyz üçin özümi duýan bergili. Ýazýan setirlerim görközi. Yanan köňlümi şu bita tüýkurlan setirlen. Berýän gamlygy başymdan geçdi inni gerek. Kimden bilmesi bolmak islamak il gözünde. Birlik belgili açatan günlerimiň dogurjak setirlen sözlügi. Inni dirennim ayağıma durmuş bana bergili. Aýtma soramam isleýän mydamy iliň derdini. Gözlerim açylýan eken saçyňa agyň geýdigi. Ykbalyň döwen dilini dikelder dostun gollugy. Adamlar madama bir-biriňize gollog bolun. Ýykylany egninden tutup kaldyryň. El madama özüňiz hakynda pikir etmäň. Bu dünýä ömür ören gaýyska diňe özüň hakynda pikir etmek üçin. Siz bilen saýç. Oýlanyň. Bu anons.